Adamın bir mätäş zady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň depesine täç bolar. Diýerlikde aýdyň diýer käsiýlan kim bilip dur. Bir ýyldan soň giç bolar. Gowa gowu diýen entek diýerkä. Gerek ýerde ýyly söz bir güýç bolar. Hökman ölürne garaşyp durmaň. Kim bilip dur. Bir aýdan soň giç bolar. Ýaşy sözler gaýnap ýürekden çyksyn. Şol närseden bärden çyksa hiç bolar. Golla beriň bir-biregi söz bilen kim bilip dur. Bir hepdeden giç bolar. Kalby çoýuň, alkyş alan adamlar. Alkışlynyň işi rowaç bolar. Erte tapylanok bugün göreniň şu gün çoýuň, erte belki giç bolar. Sahavatsyz ömür gurubur töňe. Sahavatsyz ömrüň soňy puç bolar. Syýlaň bir-biregi wagtyňyz barka. Mümkin ýene bir sagatdan giç bolar.